Ýetmişlenji jelese Sireti Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamyň siratyndan şol Jengi Ohudyň ahyrragy. Jengi Uhud boldy. 70 nefer da şehit boldy. Otam Peygamber Aleyhisselam gidip cesetleri ýygnaň diýdi. Şu meýdan Uhudyň özünde gömüldile, zat edildi. Indi ýerine öwrüp gelýärler. Ýöne şu arada Musannif rahmetullahi aleyh Esrar-ı Hikem diýip bab açypdyr ýamaşradan. Ýagny Allah tebarek we taala ştada Kur'anda diýe Jengi Uhudyň hakynda 60 ta aýat indirgil diýe. Inäne kem 121-nji aýatdan Sure Al Imrandan başlaýar. Ve iz gadawte min ahlike tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wallahu semi'un alim. Şondan melek başlaýar diýe. Olam arada şi Esrar-ı Hikem diýip Musannif rahmetullahi aleyh, Şeyh Aziz rahmetullahi aleyh bir sürü manalar çykarýar şu ortadan. Şol asly bize gerek gürrüň de şol. Sen Kur'an okuýarsyň, Garunyň dessany gelýär, Kur'an okuýarsyň, Ashab-y Käfiň gürrüň gelýär. Kur'an okuýarsyň, Lugman Hakimiň dastany gelýär. Biz özümizi, öz zindigimizi, öz alyp barýan sürgünimizden şondan ders almaly. Hudaý Tagalaň Lugman diýen bendesi ogluna şeý diýipdir, hä, ogla şeýle bir nesihat bermeli, başdan towhid öwredipdir, hä, şu mesele hakynda şüjre möhüm bolmaly diýip, biz-de şo zatlary öz ýaşaýşymyzda ýörtmeli. Asyl gürrüň şo. Soň Kuranda Allah tebarek we taala näme diýýär? Laqad anzalna ileýkum kitaban fihi zikrukum afala taqilun. Laqad anzalna ileýkum gatam bize Allah sizden ýaňa bir kitap inderdik. Fihi zikrukum şu Kuranda siziň gürrüňiz bar diýýär Hudaý Taala bize. Ýani men am Allahym bolaýyn, sen falany her kimiň şu amalyna görä Kuranda mesal bar da. Afala taqilun. Aňlamaýarsyňyzmy diýýär. On bir hudaýlykly bende, wagty Hudaýdan şu aýatyna ýetende, men özüm haýsyndan ka diýip bar, hem Kurany başdan aýak hudaýlykly bendeleri agtaryp çykýar. Men bulardan da, bulardan da, bulardan da, bulardan da, aňyrbaş çeleke de de men. Aňyrbaş gawda de men. On ahyr bir aýete girýär. Bir aýata barýar, hä, men şulardan diýipdir da. Iza halatu amalan saliha we akharun i'tarafu bi zunubihim. Muhlislerden başga, sadyklardan başga, o munafyklardan başga ortada bir jemaat bar diýär Hudaý Taala. Aňyrbaş sahabalar ýalakda de, tabein ýalak, tebe tabein ýalakda de. Hudaý Tagala aýdyp batan bendesi-de, ýöne munafyk-da-de, Hudaýdan el çekip duran-da-de, ýöne ortada bir jemaat bar. Olar ne yaparym? Ve aharuna i'tarafu bi zunubihim. Başga jemaat bar, bul munafyklardan başga. I'tarafu bi zunubihim. Öz günälerini etiraf etdiler diýýär-de. Bilip durlar günäkärligini, ýa Allah bagyşla diýip geplerinde. Näme etýärler? Halatu amalan saliha we ahara seýýa. Gawy iş etýärler, telek iş de goşýarlar diýýär. Asallahu en yetube aleyhim. Umyt bar Allah Taala öz rahmeti bilen şu bendeleri dolansyn diýipdir. Adam şonda, eý men şulardan diýipdir da. Hem gawy iş etýän, hem günäkärçilik etýän, hem istigfar etýän, günäkärimde bilýän, umyt bar Allah Taala rahmet salsyn. Ama aýtjak bolýanym, ýani Hudaý Taala'dan edip umyt bar bolmaly ýöne. Peygamber Hudaý sen başa mübarek hadisi var näme diýýär? Ki el keysu akylly adam kim? Akylly zenana men dane nefsehu ve amile lima ba'del maut. Öz nefsini şerigata peseltýär diýýär. Şerigat şey diýmese men gürrüňim ýok. Ve amile lima ba'del maut. Ölümden soňra teýýarlyk tapýar. Vel ajizu akylsyz erkek zenana kim? Men itteba hawahu. Hay höwesiniň yzynda, ýa çeksen aýt, ganymat bolsa bolar, bejredi där ahym. Ve temenna alallah, Hudaýdan da umydy bar täze diýe. Bi dogry däl diýen. Bir gün bir öz taýfamdan bir agalyň birini sataşamda, bilýän ol şu reba alýar. Persent derse alýar-da. Onam gapdamda bir agam şoňa Molla Täji bir zat diýsene diýdi. O molla wagtym o. Şeýtýär haşy diýdi. Onuň ýanyna baryp biraz kep açdym. Aý Allah mehriban ahym, Allaň rahmeti giň ah, giň ahym diýýär-de. Men nowada Hudaý Taala rahmatyny giňligini aýdypdyr, ýöne Hudaýyň rahmaty kime boljak? Inna rahmetallahi qaribun minel muhsinin. Allah Taalanyň rahmaty ýakyn, gawlyk etýän bendelere. Sene elamy jeň edip durupdyr Hudaý Taala, persent derse-de. Sen Hudaý Taala elamy jeň eden zadyny edip, sen Hudaýyň rahmatyna duş boljakmy näme? Oňa aýtjak bolýanym, ýani şu ortada biziň şu almaly derslerimiz bar şu Jengi Ohotdan, zatdan, şu zamanaň özüne görä ulamalar şony açyklapdyrlar. Awalky muret näme? Awalky muret Hopştada musulmanlar öte piruz boldular. Soňram şikest geldi. Najur şikest. 70 nefer şehit boldy. O ýaralylardan başga Peygamber sallallahu özi iki dişi döwülip Kulahudy demirleri içine girip, bihuş bolup, çukura gaçyp, şijre ýadawlyk Pygamber Aleyhisselam şi dagdan çyrmaşjak bolýar, başaranak, derrew sahabaň biri arkasyny berýär, şoňa basyp göňe çyrmaşýar. Şijre zähmete düşýärler, onam şu ortada ulakan bir şikes, şikes geldi, şu şikesiň gelmekligine sebäp näme? Näme şikes geldi? Onda ştada diýýär ki, şol Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň diýenini etmediler diýýär-de. Şo diýenini etmedik derekli diýýär başyna bela geldi. Näme diýenini etmediler? Wagty ki Jengi Ohudyň meýdanyny gurdular. Nebi aleyhisselam arkasyny Ohud daga berdi. Kafirler o tarapda garşyda du. Oňam şol gapdalda bir beýjek bar. Şo beýjegiň aňyrsynda ýol bar. Şoň yzyndan aýlanyp-da musulmanlar dopulsa dopulamaly. Oňam şol depäň üstünde Bir sahabaň birini başlyk goýup bir şoňa tagryban bir 50-60 nefer dagy gidiň şoň üstünde duruň diýýär. We şoň üstünden düşämaň diýipdir. Hatda asmandan guşla gelse, biziň etlimizi iýse-de, ebet düşämaň diýipdir. Şu depede durarsyňyz diýipdir. Otam gelýär şondan meýdan Allahu Ekber halk meýdana girýärler, musulmanlar piruz bolýar. Şon imanly adamlaryň öňünde hiç kim durup başarmaýar. Şu kafirler görýäň-a, hiç wagtda ten-biten urşup başarmaz imanly adamlar bilen. Şol näme diýip, imanly adam Hudaýdan gorkýar, ölümden gorkanak. Ola şu öljek, öljek diýip barýar ola. Walaw qatalakumul-lezine keferu eger kafirler siz bilen ursalar, lawallawul adbar arka bir gaçarlar diýýär. Bu uruş näme onda? Bu uruş, bu uruş haňky daýanky eger aýatyň dilime gelse, Min wara'i jodor diýýär-de, diwaryň yzyndan urşýarlar diýýär Hudaýda Kuranda. Hawaýy urşýarlar-da, ýüzbe-ýüz kafir musulman bilen urşma bolsa, asyl ýokdur ýani. Namardy urşýarlar. Ondan şonda Nebi Aleyhisselam şu dada şol gaty bir bir zat diýip barýardy, mowzu elimden çykdy, näme diýip durdum? Ha berekella. Aýdan etmediler. Ondan şo taýdan şikes geldi. Musulmanlar piruz boldy. Tamam ganymat ýygnap ýaly hany. O kafirler de gaçyp gidigdi. Bir de dikkat ediň şu gürrüň berşime göre. Kafirler diýip men size işaret eden wagt. Şu musulmançylykda bir-birine gürrüň berip durkan bar ahym, şunda bir özi nokta. Bilýäňmi? Musulman doganyňa kafir şey diýipdir diýseň bar ahym. Beter naçur da. Ýa, jennetine şey diýipdir diýip beýle eliň uzat, cehennemini diýdi eliň yzyňy uzat da. Edep bar da bir bilýäňmi? He raýat etmesi zatlary. Olam şondan küle musulmanlar ganymat ýygnap gelindi. O kafirler de küle gaçyp gidipdi lo yza. Şonda Hazreti Halid radıyallahu anhu heniz musulman bolmadyk wagty da 70 tane atly bilen şo ýanky depäň yzyndan aýlanyp dolanyp musulmanlar garşy dopulýarlar bilýäň. 70 atly ýap, o da arabyň aty dogruja gelýärler elinde gylyç, elinde neýze. Musulmanlar da putadan Ýaňky ganymat ýygnap duran adamlar hiç zatdan habary ýok. Tamam boldy diýip dur jeňde-de. Ha, ol 50 nefer näme etýär? Görüň şunusyny. Şikes nirden geldi? 50 nefer-de bulara ganymat ýygnap durdy. Gideli biz-de ýygnaýly diýýär. Şonda başlyga, hey, gitmäň, pygamber aýtdy ha. Gitmäň, gitmäň. Aý, ýok, pygamber jeň wagty aýtdy diýýär. Jeň tökende tamam boldy, gitdi, gaýtýarlar. Bir 7-8 nefer galýar. Oň aňyrdan näme 70 neferiň öňünde 7-8 nefer näce durmaly? Oň şu ok bilen zat bilen urup bular şehit etýärler. Şondan girýärler musulmanlaryň arkasyndan. Oň o gaçyp barýan kafirler bar. Olar da gühür şahyr görýärler. O geldi kömek geldi. Bular da yzy urýarlar soň. Oň şu ortada musulmanlar ortada galypdyrlar. Ýaman bir daraň direň. Oň o tarapdan da bir şeýtanyň bir ýerde pygamber Muhammed öldi diýip gygyrýar. Bu da muň üstüne. Ýöwere ruhylar gaty harap bolýar ýani. On şonda Allah tebarek we taala ştada şony aýtýar ki näme üçin şikes geldi we kyýamat şeýdende şeýle. başlyklar bar, hökümet-aý islamyda şu başlykdan diýeni edilmeli. Başlyklaň diýeni bilen bolmaly. Şoň diýenini etmeseň, erteki gün kän çaşgynlyk gelýär ýani. Düşünip bilýäňmi? Şu beter möhüm mesele. Bärik hereketde de şu var. Şeýle hem ana ferezenna sen bir däne mejmu ýördüpdiň Kurany. Oglan çyka diýer söýýäňiz-de. Hem ortada memur bar, emir bar, başlyk bar. O şu jemde şol başlyň aýdan bilen bolmany her kim öz kellesini ýetjek bolsa näme bolar? Ýa çaşgynlyga barýar, agzalalyga barýar da ýeri. Ýa dogrulyga barmaýar. Şu bolup her bir mejmu şeýle. Her bir mejmu şeýle. Aslında sen şu wagt dünýäň mysal burada şu wagt şu öý bejermek bolsa ussa. Biri malat garmaly, hop biri ýene bir timan getirmeli, biri mala mala çekmeli. Hop her kim özüni etjek bolsa ussany ýene etjek bolsa şu öý näme bolar? Şu iş näme bolar? Ir dawa barar da Işlerde şeýle, amma Allah Taala şony aýtýar. Wa laqad sadaqakumullah gatan Allah Taala öz kefini dogry etdi. Wa'dahu öz wa'desini. Haçan? Iz tahussunahum bi iznihi wagty ki siz şu kafirleri Allah Taalaň emri bilen öldürýärdiňiz. Hatta iza feşiltum emma hakka jeň tökenini siz näme sosýa etdiňiz diýe. Wa tanaza'tum fil amr desturda dawalaşdyňyz. Pygamber Hudaýdan dur diýdi durmadyňyz. Wa asaýtum, naferman etdiňiz kime pygamberiň aýdanyna diýýär. Haçan? Min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Gawwarýan zadyňyzy kök edenden soňram, gawwarýan zadyňyz näme? Piruzi. Ne piruzi boldy. Hakda piruzi bolandan soňram pygamberiň diýenini etmediňiz diýýär. Hop, minkum men yuridu dunya siziň badylaryňyz bar siziň araňyzda sizlerden ki dünýäň yzynda we minkum men yuridul ahire sizlerden badylar bar ki ahyret bolsa bolýar diýýär. Indi sahabalar şo jemiň içinde bela nisbet munafyk da barmyşdyk ýani. Ikiyüzlü de barmyşdyk ýani. Dünýe gazanjak diýip bilen de barmyşdyk ýani. Ha. Şu suratynda. Soran Hudaý näme diýýär? Summa sarafakum anhum. Soran sizi diýe şikes berdi diýe. Näme üçin? Liyebteliyekum. Siz synag etmeden üçin diýe. Synag etmeden üçin diýe. Ve laqad afa ankum. Allah afw etdi siziň eden kemçiligiňizi diýe. Wallahu zu fadlin alal mu'minin. Bizden işler almaly diýip näme? Dünýäň ugry özi belli. Ussaň diýeni sen kawuk göberýärler seni. Başarsaň sen diýenini etme sen. Karhanada işlejek, fabrikada işlejek, haýsy mejbur işlejek, edarada işlejek. Her ýerde işlejek bolup, ussaň diýenini sen kawuk göberýärler. Dost-dost mamlaras. Diýanatda-da şeýle. Diýanatda-da şol başlyk bar, mejmuaň emiri bar. Karyçylyk ýöredip durlar, ahunçylyk ýöredip durlar, mollaçylyk ýöredip durlar, mekdepçilik ýöredip durlar. Haýsy bir mejmuada başlyklar bar, maslahatyňy ber, zat et, hiç gürrüň ýok. Emma ahyrda şol bir kep ýörýär-de, ol şeýtmedi. Her kim öz kellesine gitjek bolsa näme etýär bilýäňmi? Yzy şoň biderege barýar, şikeste barýar. Şoň hakynda bar ahim agzallyk salmaly eden ýani. Ştada şu bir almaly ders. O zaman Allah tebarek ve teala ştada aýtdy ki tumme sarafakum anhum Soram size şikest berdi diýe Hudaý Taala. Näme üçin? Liyebteliyekum. Sizi imtihan etmek üçin diýe. Ýani Hudaý Taala imtihan etýär öz ýolunda hetmin we ola jengi Bedr bilen imtihan bolupdyrlar. Gazze şu wagt şu imtihan bolupdy. Her musulman her ýagdaýda gelip ýan imtihany bar. Her kimiň öz gadaryna görä, öz takatyna görä näme bar bilýäňmi? Imtihany bar. Ýani imtihansyz adam ýok ýani. Mufti Cemil Hafizahullah biz Pakistanda gelip duran wagtymyz şo menberden bir zat diýdi. O näme diýdi bilýäňmi? Pygamber Huda tam aýdypdyr diýe. Haýsy bir musulman şu öz musulmançylygyna kynçylyga düşmese, men şoň musulmanlygyna şekim bar diýipdir diýe pygamberimiz. Şoň imanyna şekim bar diýipdir diýe. Şo ne Hudaý seni imtihan etjek diýipdir da. Hudaý seni gat'an imtihan etjek meni. Imtihan bar. Namaza gelmek bir imtihan, namaz jemaatdan galmaslyk bir imtihan, pygamber bilen meňzeş bolmak bir imtihan. Halka görä bolmasylyk bir imtihan, ile görä bolmasylyk bir imtihan. Dine görä bolmaly, halka görä bolmaly, halyka görä bolmaly. Otam şu taýda aýtjak bolýanym, ynsana imtihan bar ýani. Otam şu taýdan tada şahyrdan bir näçden kep getiripdir. Der muhabbet her ki o dawa konet. Her gün Hudaý Teala men gawy bolýan, kyýamat bolsa bolýar, dünýäň ganymat bolsa bolýar. O dünýesinde gaýgy edip duran adam der muhabbet her ke u dawa konet set hezaran imtihan berbeý tenet diýipdir. Şoňa hetmin kynçylyklar düşýär diýýär. Gel baba sadyk keşet bary jafa. Eger Hudaý Taala diýanaty, şerigaty gawurtda kyýamatym bolsa diýen bolsa, onda kynçylyk çeker diýýär. Ber baba kazip, ýalan bolsa, gurizet az bela. Kynçylyk düşende el çeksen diýip ide urlar diýýär, bilýäňmi? On birinji aýat sureýe. Hajy barda oky sen. Hudaý teberek we taala bela nisbet nagadar musulmanlar bar diýýär. Musulmançylygy mugyýete görä diýýär Hudaý taala. Abraýyna görä, dünýesine görä diýýär. We minen nasi adamlardan bazylar bar, heleýlerden, erkeklerden men ýa'budullah Allah'yny ibadet etýärler. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýerler şolar. Ýöne näme forum? Ala harfin bir gapdalda diýýär. Hudaý diýenler bar diýýär, Allaň ybadyny edýärler. Ýöne näme forum? Gapdalda diýýär. We minen nasi adamlardan bazylar bar ki men ýa'budullah Allaň ybadat edýärler. Allah Taalanyň ybadyny etýärler ala harfin bir gapdalda. Gapdalda ýa meýdanda de. Ya Allah men näce bilen meýdanda meýdanda däligimi Hudaý açyklaýar özi Allah Taala. Fe in asabahu haýr alyp barýan ýolunda gawlyk ýetişse adamda gelip du kep gürrüň ýok hemme zat jaýynda müşderilerden azalanak itma'anne bihi mutmeýin bolýar. Ajap bir ýola girerdim men diýip aýtýar. Ve in asabahu fitne kynçylyk gelýänni Pygamberler kynçylyk oklapdyrlar, mundan kynçylyk gelýär. Näme etýär diýýär? Inqalaba ala wajhi. Hudaý saklasyn. Yza öwrülýär diýýär. El çeksen aýt, bizde-de däde aýt diýip-de yzyna öwrülýär diýýär. Allah Taala näme diýýär? Hasiret dunýa wal ahiret. Dünýä ahirete betbagtçy diýipdir. Nämeden çürim? Milletiň kefinden çürim hakdan öwrülipdir. Millet saňa näme etýär sen haky milletden üçin feda eder ýaly. Suw puluň berýän, bark puluň berýän, giýer puluň berýän. Ata sen öýde çörek bar diýip soraýan barmyş. Ata sen halyň soraýan barmyş. Şu halkdan üçin bilende halkdan el çekme. Onuň şu tatyşyň ýani gaty bir ýaman zat ýeri bilýäňmi? Şu hadysda gelýär. Hazreti Sa'd ibn Waqqas radıyallahu anhu Peygamberden soradym diýär, "Ya Resulallah, ayyun nasi eşeddu balaan?" Haýsy bir musulmana beter kynçylyk kän gelýär? Beter muşkilat kän gelýär? Ony Pygamber aleyhissalam aýtdy, El-enbiýa diýipdi. Ama pygamberler diýipdir. Ondan soňra, Tummel emselu fel emsel. Soňra şol pygambere meňzeş boljak bolýan, pygamber ýoluny gitjek bolýan, Yubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi diýip Pygamber aleyhissalam. Adamzat imtihan edilýär, kynçylyga oklanylýar, narahatlyk başyna getirilýär. Näme yaparym? Ala hasbi dinihi, diýanatyna görä. Näme yaparym? Fe in kana dinuhu sulban ishtadda balahu. Diýanat orada gaýym durýan bolsa, onda şoň kynçylygy kän edýär diýipdir. We in kana fi din rikka, ýok bir ýumşagrak bir alyp barýanyna de, onda da o da şu özüne görä kynçylyk gelýär. Şu bir kynçylyk gelip durýar. Näme üçin kynçylyk Hudaý Taala diýýär? Ona bir imtihan bolmaly, bir de şoň günälerine keffara bolýar diýip bilýär. O zaman aýtjak bolýanym diýanat ugurda kynçylyklar ýani bir zerur bir bolmaly zatly özi. Şu aýatyň ýerine getirýär Hudaý Taala näme diýýär? Ve li'alemallahu allazina amanu. Kynçylyklar oklaýar şonda kim çyndan imanly, kim dili bilen aýtýar. O da gazda adam saýlady diýämi? Nagat hökümeti islami bar, he. Gazda näce adam saýlady? Bilýäňmi? Adam men ýaňy arada şu Arabistan bilen Pakistan bilýäňmi? Bir äht baglaşdy, ýaňy ýakynlykda bilýäňmi? Näce Pakistan bilen Arabistan gelip baglaşmaly? Näme gürrüň bar? Allah bilýär aňyrda näme barlygyny. Hol öyle kama musulmanyň üstüne dokulyp doly berik bilýäň, zat ýok dedi. Öz öz ýatan ýerinden Afganistana barahym belläp başlaýar. Näme hiç zat ýok özde. Otam şu forum. Hem arada şehitleň gany bar. Şehitleň ganynyň dökülmekliginde diýipdir ki Allah Taala'ň gahry gazaby joşa gelýär diýdi. Indi bu zatla hemişe boş giden akla. Ýöne hop biz bu musulmançylygy göremiz akla, eşidýäňmi? Ýöne şu musulmançylygy Hudaý tarapyndan öldürileýli, çapylsyn, horluk çekilsin, biz o göremiz ak, biziň kellämize gelen awa. Ýöne sen şo Pygamber Hudaýyň özi 13 ýyl Mekgede horlanýar, 3 ýyllap iki dagyň arasyna salýarlar da bilýäňmi? Asan mamla hiç zat ýok, 3 ýyllap nagat horluk pygamber aralarynda. Biz o musulmançylygy göremiz akdy. Biz musulmançylyk namaz okaýsak bolar, ogul beterde gatyşyp bermeli däldir, ganymat bolsa bolar. Emma Gazzany görýäň, durdy. Indi şu musulmançylyk bar ha, Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler, 63 ýaşyna geçdi Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem, jefa çekilipdir, nagat zenana dul goýlupdyr, nagat oglan ýetim galypdyr, nagat äpberip gaýdypdyrlar. Bilýäňmi? Nagat kynçylyk diýýänler bilýäňmi? Biz o kynçylyklary göremzok ýöne. Ýöne biz de öz häddimizde eger Hudaý Taala dogurdajak bolsaň, türkmen säraň iň ulakan mujahidesi näme bilýäňmi? Türkmen säraň. Iň ulakan mujahidesi näme kim bilýär? Şu türkmen sära de ýanat orada gitjek bolanda iň ulakan agram näme şi? Milletin milletin kefi da. Her näme diýsin. Milletin kefi da. Hop, wada sen milletiň kefi derekdi sen dininden, diýanyňdan öwürjek bolsaň, näme dünýänden öwürmeýäň? Falany roftegeri ýedip gezip ýa ýoluň ýüzüne aşgal höwürip gezip ýa da. Aňyrdan bir nädip ýa mundan iş boljak sen näme diýer? Saňa näme diýer da? He, şaýt ýüzüne tüýkürsin oň. Wagty bu diýanatymyza, dünýämize bir degende saňa näme diýer? Türkmen sährada diýanatyň iň ulakam mujahidi kep mujahidi. Saňa näme aňajan? Saňa ýetipdir meň bolup ýörşüm, meň hanymyň bolup ýörşi. He, saňa näme repti bar oň? Onam aýtjak bolýanym, ýani kynçylyklara şu hetde biz şuňa razy bolmaly. Ha? Mundan eger geçmeseň manahym, ýaňky 11-nji aýat sureýe Hajy bardy okaýan, oky diýdim ha. Ala harfin biz bir gapdalda Hudaý Hudaý diýer, sen Hudaý diýmämiz näme bilýäňmi? Halwaýy bolýar-da, o ýaňky Leýli Mejnunyň dastany bar. Leýli Mejnun. Ozam bi Mejnun şu harabalarda Bagdadyň harabalarynda zatlarynda şu tady şol Leýli diýip ýatan bolmaly. Om Leýli de her günde muňa iýmit iberýär diýe. Başyn Mejnuna getirdi, atyň diýip. Mejnun iýmit bilen işi ýok diýe. Şol Leýli diýip ýatyr diýe. Om obaň bilanysy gedalary zatlary eşidip durly her gün tagam etýär şu ýola. Niýe? O haraba garşy. Näme? Mejnuna garşy. Üýşüp durly soň. Her gaýsy men Mejnun, men Mejnun diýe ýakyna. Men Mejnun, men Mejnun ahyr ol Leýliň kenizi aýdypdyr ki, hakyky Mejnun tanymak kyn boldy diýipdir. A ola ýanyna eltýärdim diýipdir. Goýýardym diýipdir, iýe ýa iýmeýä, indi külen Mejnun kenel diýipdir. O näce? Her kim men Mejnun diýip aýtýar, şeýlemi hawa? Onsoň şonda Onda diýip bu bir zat diýildi diýe. Näme diýildi? Ýa-ki tas bar da kellesini deperini alyp gitýärler gazany. Onu gabyny boşa dakanam, deperini perde örtäkanam alla git diýe. Her kim men Mejnuny hidi köke diýe. Bu näme içinde gaza ýok. Onda şeýle şeýle Leýli Meli läpeti gan gerek diýip aýtsa oňa diýe. Bolýar şondan gitýär diýe. Ondan her kim men Mejnun men Mejnun düşür geldi tam ham zat ýok ham bu gaza. Ýok bu gaza ýok. Leýli Meli läpeti gan gerek. Bir gan berýän Mejnun näde diýipdir olar. Gan berýän Mejnun halyla kemden diýipdir. Git şondan al diýipdir diýe. Bizde diýanat orda şeýle bolmaly däl. Hem wagyr bir kyn zat ha, haçan şeriata görä boljakda size näme? Wagan meni geň galmaly öde, günä edip beren utananak. Şeriata ters bolup utananak. Biz şeriata görä boljak, biz utanmaly, täze utandyrýarlar. Nagat gerek. Otam şu taýdan çykyp bolýan, şu ugurda gaty gaýym durmaklyk gerek ýani. Otam ýene de bu tada bir ulakan nokta şu ki, şu şikestlerde, piruzilerde asyn üstünlik bar da, hemişe bar şu zatlar. Ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas Allah Taala şu eýýamy aýlaýar diýýär da. Nämeden üçin şu ortada hikmetli bar ki eger hemişe doly piruzi bolup dursa, näce saýlanmaly? Hemişe şikest bolup dursa, ne yapalım? Din üstün çykmaly. Amma Allah Teala astyn üstün etýär, ortada şehitlik edýär. Şehit bolýarlar. Allah Teala malahym gahar joşy gelip nusreti gelýär. Şu suratda Hudaýdan biz saýlamasy bar, bilýäňmi? Biz hem şu gün şeýle, ýani başga bir zat däl, ýani haýsy bir hareketi islamy sen şu wagt bütin jahan islamda gözläň, şol sadr islamdan bäri gaýdaga. Haýsy bir hereket islamyda riziş bar. Ara gürrüň düşýär, kep düşýär, dawa döreýär dahyly. Soňram saýlanýarlar, soňram şo jemaat baryp Hudaýdan başlanyp çykýar şolar. Şo hemasy görýäňä sen. Ve şu guşyly orta gelensen hemasy tanydyk. Ýöne awwaldan habar bar da zor jeň şular. Şol Mahmud Abbasile bar ha. Şolar bilen zor jeňdi şular. Urşa, urşa, urşa ahyr näme etdiler? Gazzany öldür aldylar, piruz boldular diýdiler, bilýäňmi? O soňram şula çykdy. Aýtjak bolýanym, Hudaýlykly jamatyň içinde-de şol üzülmek bar, jeňgi dahyly döreýär. Ahyrda Hudaý diýenleň ýene Hudaýyň başyny dik etýär ýene. Ýa bir ilerkiler eke ýaňy o miriň içine basyp aldylar ahy. Şolaň-da baryp taryhyny okyp göreňde, şola-da ýene bar ahym kän rizişleri bar. Näçe ýyllap öz aralarynda urşup gelýärler. Nagat kep, gürrüň, töhmet eşidýärler, ta ki Allah Teala başdan alyp çykýar, bilýäňmi? Men çok goýam şuňa meňzeş zatlar musulmançylykda bar. Onuň şu zatlardan hiç wagtda bar ahim asyl üstünlik bar. Ortada şu zatlardan gewräňi hakdan çekmeslik ýa. O zaman bu taýda ýene bir nokta bar. O da şu ki. öz şahsy zendigiňde, ýagny ol milletiň kepinden başga. Milletiň kepinden başga alyp barýan ýoluň hak bolsa, şahsy zendigiňde bir halatly peş gelýär. Topçulykda şony öwredilýär-de. Oňa näme diýýär? Gabz diýilýär. Gabz o bes ba Hudaý Taala ony. Alyp barýan ýoluň hak bolsa bolýar, ýogam bolanak. Çalt bir ýürek tutulýar-da. Zikr edesiň gelenak, namaz okaýasyň gelenak, aralyk tutasyň gelenak, hiç zat edesiň gelenak. E sen mana nefsiňde Hudaý Taala hakynda ýok ýok gürrüňli döreýär. Ondan soňra açylýar şo bes gelýär. Gelende näme forum? Açylanda täze musulman bolan ýa bolýaň. Täze saňa bir iman berýärler. Täze bir ýagdaýa gelýäň. Şol ştada aýtýar, şular imtihanyň bir. Näme kim näme diýýär o Çünki gabzi aýedet eý rahrow. Käwt ýürek tutulýar da. Çünki gabzi aýedet eý rahrow käwt eý Hudaý diýip beren bende ýürek tutularsa Hudaýyň ýoluna an salahetos aýes delmeşow diýýär. Şunuň salahyň şonda diýýär. Näme diýip? Hemişe gaw zikr, gaw ybadat, gaw namaz, gaw telawat seni magrur etýär. Özüňe bir ahlak bolamyka diýýäň-de. Emma ýok, gabyz gelende bilýän ki baba, şu Allah ta towfyk bermese, şu da bolanak. Çünki gabzy aýedet, käwagt Hudaý ýolunda eý rahrow, ýüregiň tutulýar, dogry ybadat edip bileňak, ýüregiňe ýok ýok weswesele gelýär, hatda mümkin nebsiň Hudaýa sögsin, sahaba gelýär, ýa Resulallah diýýär, dilim aýtýar, ýüregim ynananak diýýär. Çijile. Dilim la ilahe illallah diýýär, ýöne ýüregim ynananak diýýär. Sahaba özüne. Çünki gabzi aýedet eý rahrow an salahe tost aýes delmeşo. Sen haýry salahyň şonda diýýär. Çünki gabzi gabz amet to delbi best bin şu ýürek tutulyp ugradymy, sen Hudaý tarapdan şu bir giňişlik boljak o diýip düşün diýýär. Taze başy çin mefken berjebin. Ýadama diýipdir-da, ýakynlykda açykçylyk geler diýýär. Onuň şu da bir möhüm mesele. O arada öňräçik bir mollaň biri meň ýanyma geldi, Amanallah men-ä kafir bolupdyryn, näme diýip. Men näme boldy diýdim. Çok zatlar Hudaý täala toý öz başymdan geçiren hem henizde bar. Allah istigamat bersin. Men bildim oň ýagdaýyny nämeligini. Amma men bu bir tebigy zat diýdim men Hudaý Taalanyň ýolunda. Aý baba rahat etdim men özüm kafir bolamyka diýdim diýip. Ýüregine ýok ýok o söze gelýän la. Bu tebigy zat. Bu zatda bir bolýan zat diýen. Ýene-de bir nokta, Jengi Bedrde, Ve lekad neserakumullahu bi Bedrin ve entum edilleh diýýär Hudaý Taala. Sizi Hudaý Taala nusret etdi Bedrde, hany siz zelildiňiz, ýagny sanyňyz azdy. Näçe nefer? 300 bir zat nefer, 1000 neferiň öňünde bolsa iki däne gylyç, palan däne at, idafa zat ýok. Şonuň mukabyly Hudaý Taala medet etdi, perişdeleriň üsti bilen näme boldular? Piruz boldular. Emma we ýewme Huneýnin iz a'jabetkum kesretukum Huneýn jeňinde sahabalar 12 müň nefer bolup gitýärler. Oňa öz aralarynda özleri näme diýýärler bilýäňmi? Bu gün biz Jengi Bedirde 313 bolup müňi ýeňdik. Bu gün 12 müň nefer, 12 müň nefer bolup diýip biz diýip adamdan şikest iýmeris diýýärler. Pygamber Hudaýdan mübarek hadysy bar, "Le ýaglibe isne aşara elfen" 12 müň leşger köplükden şikest iýmer diýipdir. Nämeden şikest iýjek? Imany dogry däl. Imany zeýif ýa öde tewekkül edipdir. Emma ýewmi Huneýn ki 12 müň nefer müşrikler sahabalar şikest iýýär. Gatym garlyk bolýar. Näme üçin Hudaý düşündirýär ki, o-da piruzi Allah Taaladan, medet şondan, nusret şondan, şo islemese bolmaýar. Ýowmy Bedr, siz azajyk gündiňiz Bedrinde, emma azajyk adamdyňyz. Allah size nusret etdi. Ýowmy Huneýn, 12 müň neferdiňiz, emma şikest iýdiňiz. Onuň şu taýdan zendigimizde küllen öwe gitmeklik kimden? Allah Taaladan bilmeli. Biziň aramyzda nagt ýalňyşýanlar bar bilýäňmi? Adamlary özleri hidaýat etjek ýalak. Baba hidaýat Pygamber aleyhisselam öz agasyny etip başarmady. Şon ýalak dilewar barmy ýogsam? Pygamber ýalak dilewar barmy? Şon ýalak hikmetli, şon ýalak mehriban, şon ýalak ýagynly nirde bar? Öz agasyny hidaýat edip başarmady. Hidaýat diňe Allah Taala da. Hidaýat Allah Taala gelende bolsa sen dogrudyr, galan Hudaý Taala bilersiň. Adamlary ýola getirjek bolup özüň şerigata ters gitmeklik äslen dogry däl. Onda bu taýda ýene bir nokta bar. O da şu ki, kynçylyklara gelýär indi. Kynçylyklar gelýär, sert derset bolýanlar. Ýöne kynçylyklarda kim hak, kim nahak belli bolýar. Hak adamlaryň alamaty näme kynçylykda? Şu kynçylyklar şuny pugtarak bolýar, iman dogrulanýar, töwekgüller dogrulanýar. Hak adam bolmasa näme? Ýazyp gitýär. Kynçylyklar bilen adam saýlanýar. Elif lam mim ahasiben nasu aýa adamlar güman etýärlermi? Eý ýutreku ki öz hallarynda goýulsynlar, eý ýekulu ki aýtsynlar amenna biz iman getirdik we hum la ýuftenun imtihan edilmesinler diýe, siz şol güman etýärmi diýýär Hudaý Taala. Ýa Allah näme üçin imtihan etjek? Ve lekad fetennellezine min kablihim gatan olardan owal keçeleri imtihan etdik. Näme üçin? Feleýalemennallahüllezine sadaku ta dogruçylary biz ýüze çykarjak. Ve leýalemennel kazibin ýalançylary ýüze çykarjak diýýär Hudaý. Kim çyny bilen? Hudaý Taala el çeken ne ha ýani? Wagan niýetiň Allahdan razylygy bolsa, kynçylyklar bar, ýöne ähli hakyň alamaty kynçylyklarda durýanda, emma ýüregi dogry bolmasa, kynçylyklar bilen näme etýär? Yza serpilýär. Molana Rumi näme diýýär? Bes ziýadata daruna naqsas diýýär-de. Şu kynçylyklarda Hudaý seni ewe tirmeden üçin nagat nygmatlar goýupdyr diýýär. Bes ziýadata daruna naqsas, mer şehidan ra haýat ender fenas. Murde şo ta muhrije el haýýus samet. Kullen marahim ýani özünden el üz diýip aýtdygy. Zende izin murde birun aweret. An kesira keçinin şahi koşet. Zaten sen Hudaý diýip barýaň, pygamber diýip barýaň, şerigat ugrunda saňa Ezýet ýetişýär, sen-de Allah diýip duň ortada, sabr edip dursuň. An kesira ke çinin şahi koşat, şo Hudaý ke, şu bendesini men Allah diýeli kynçylyk oklapdyr diýýär. Suýe tahtu behterin jahi keşet diýýär-de. Ondan gowrak makama etmäň ugry bu diýýär. Nim jan bestanetu sad jan dehet diýipdir-de. Ança der zahmet naýaýet an dehet diýýär. Oňa çok bilen kynçylyklar bilen biz dogrulanmalydyr. Istigamet etmesek Hudaý Taala imanyňyz dogrulanсын, ahlagymyz dogrulanсын, dünýä muhabbeti ýürekden çyksyn ýani. Ýogsam kynçylyklar kynçylyksyz bolmaýar ýani. Otam Allah tebarek we taala ştady ýene sahabalara şikest berdi. Nämeden üçin diýe? Fa atabakum gamman bi gammin. Ýani narahaty üstüne narahaty döredi. Oňam näme üçin ýaly ta likey la tahzanu ala ma fatakum. Nahal ganymat ýygnap durdylar da. Bular elden gitdi küllen. Wa la ma asabakum. Başyňyza bir nagaz bela geldi. Bulara narahat bolup bilmäň. Ýani sahabalaryň ýüreklerini Allah tebarek we taala arassalamadan şirim şu kynçylyk okguldy. Hem sabr öwrensinler, hem dünýe hewasynda göre dünýe bir lese Hudaý berdi. Bir de diýen etmediler, hemmesi elden gitdi. Ki şol magam, magamy näme? Zuhud bar, sabyr bar. Arada bir Hudaý talan bendesi zenana gelejek boýda şol. O näme diýe oglany bolan. Hom gelejenden sorapdyr. Şeýle şeýle men aslynda Hudaý talan oglan diläsin öýlenak diýdi. E berse der bile, bermese der bile. Şuň aýby barmy şuň diýdi. Muňa magam reza diýerler-de. Razy ýa Allah sen özüň kabul et. Dilänak. Bu her kim her kimde bolmaýar-da. Ýa özüň kabul edýärsiň, berseň özüň bilýäň, bermeseň özüň kabul edýäň. Nagad adamlar şol Hudaý men baý etmem dilim narahatda, seň haýryň şonda-da. Nagad adamlar garyplykda haýry bar. Nagad adamlaryň baýlykda haýry bar. Nagad adamlaryň mezillikde haýry bar. Nagad adamlaryň saglykda haýry bar ýani. Ondan çoparym şu da bir ortada bilmeli zat ki dünýäniň maly gelip gidip duran zat ýani. Ondan bu tada sahabalar ýa jengi Uhudda nagadarlary wagty Peygamber sallallahu eşitdi şehit boldy. Najur habarda o tarapdan atly gelipdi, bu tarapdan da kafirler dopulypdy, ýa ortada galdylar. Şonda Gaty perişan bolup, nagada sabyny çykyp gitdirler meýdandan. Bir gaçyp gitdirler bir gorum. Om Allah Teala ştada 155-nji aýat, 152-nji aýat sure Al Imranda bir ýerde we laqad afa ankum. Sizleri af etdi Hudaý Teala diýdi. We laqad afallahu anhum. Gaty sizi af etdiler diýdi. Allah maaf edipdir bilýäňmi? Bagyşlap tutan, ýani baraka munafykçylykdan üçin gaçan zatlar ýok. Bir ýaman bir ýagdaý orta gelipdir. Tagat etmäpdirler. Indi o-da Hudaý Taala sahabalar pygamberiň gapdaljygynda du meýdany boşadypdyrlar, Hudaý Taala afw edipdir. Bilýär, nagadarlar afw eden sahabalary. Sahabalar şol taryhy gürrüňleri ýaňda bir gürrüň eşitdim. Hazreti Muawiýe radiyallahu anh sögýär. Derrew seyip edip goýdum. Şoňa men jogap bolmasam boljak diýip. Taryh bilen sahabaň hakyna gyzabat edýärdi. O da Kuranyň özi ortada bar. Kuranda Allah Taala sahabaň kemçiligini afw etdim diýipdi. Kuranda afw etdim diýipdi. Siz indi taryh bilen sahabaň hakynda keplemeklik. Ýogsa biz Kurany kabul etmeli. Soram hadisi kabul etmeli. Eger taryh diýen zadyň Kuran hadise ters gelse, äslen kabul etmeli däl ýani. Şu wagt ähli sünnetde Ýezide biz lanat ibermeýäris. Fasyklygyna gürrüň ýok, fajyrlygyna gürrüň ýok, köp adam öldürilenine gürrüň ýok, telekeligine gürrüň ýok. Men lanat ibermeýäris. Näme diýip lanat ibermeýäris? Şol Ymam Gazali rahmetullahi aleýh ýaňky Ihýa Ulumuddin Kimýaý Saadatynda men okydym şo wagt. Näme diýýär? Ýaňky Ymam Gazali rahmetullahi aleýh 505-nji ýyl dünýeden giden adam. Ýani 1000 ýyldan munda bol. Ne lanat ibermeýäs? Onda diýýär, aňyrdan gelen habar belli diýýär diýýär. Biri şol öldürdi diýip aýtýar diýýär. Ýezid Hazreti Huseýn radiyallahu anh. Biri desur berdi diýip aýtýar diýýär. Biri narahatdy diýip, aslynda kabul etmez diýip aýtýar. Nämeligi belli diýýär diýýär-de, şo taýdan lanat ibermeýär. Hatda Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Şeýtana sebäp diýipdir. Şu iblis bar-a. Lanatullahi ala iblis. Bunda sogap ýok. Şoňa sebäp diýipdir. Bak biz iblise lanat ibermek bu şol dogry däl bolsa, he? Şuny özüň iş edinseň-de, burat janyň ýanyp aýtsaň aýdarsyň ki, ýöne bundan peýda ýok ýani bir taryhy gürrüň bar. Hakykat hal sen näme bilýärsiň? Telekeline gürrüň ýok, fasyklygyna gürrüň ýok. Ýöne lanat ibermeklik hakykaty belli däl. Kyýamatyň şundan bize soraljakmy? Kyýamat günü sahabalaryň anna jende bize soralýarmy? Soralmaýar, bize näme? Her kim öz ämalla. Tilke ummetun kad halat. Awalky para bar, awalky para. Ikilenji para geçmekäň ahyrky aýat oky. Ikilenji para geçmekäň ahyrky aýat oky. Tilke ummetun kad halat. Allah Teala ola bir jemaatlar iki geçdiler diýe. Leha ma kesebet nämetdir özlerinden çirim. Ve lekum ma kesebtum siz nämetdiňiz özüňden çirim. Ve la tusaluna amma kanu ya'malun. Ötenleň geçenleň işlerinden siz soraljak diýip Hudaý Teala. Olaň amallary özlerine haki. Bize hiç bir hakisi ýok yani. Bu da bir nokta. Indi bu tada ulukan gürrüň. Peygamber Aleyhisselam öldü diýip habar eşidilýär. Şonda ýaman bir çaşýarlar-da. Oňa Allah Teala öwden habar berip goýýar ki, pygamber de öljek. Emma siz näme etjek? Wa ma Muhammedun illa rasul. Däl Muhammed Mustafa meger bir pygamber. Kad halat min qablihi rusul. Mundan walla köpden köp pygamber geçdi. Hop. Afa imma eger pygamber ölasa, ew kutile ya öldürülasa, Siz inqalabtum ala aqabikum aýaty yzyna öwürjekmi diýýär. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölüpdir. Diýinki jaýynda. Hudaý Taala jaýynda, şerigat jaýynda, hak bilen batyl jaýynda. Sen näme diýip sen hakdan dolanmaly diýip aýtdyň, da bilýäň? Ýani şu Hudaý Taala şu wagtdan sahabalar taýýarlapdy. Kenäleki Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem ölende de hakdan dolanmaly diýen gürrüň ýok. Dolanarsyň näme? Ve men yenqalib ala aqibayhi Her kim pygamber ölenden soňram yzyna öwrülse, hawa, felen yedurrallaha şey'a Hudaý Taala hiç bir zerer bermez diýýär, bilýäňmi? Şu wagtda şeýle. Hamana şo geldi bir rehberi dini öldi. Ya bir mecmuanyň içinden rehberi diniň gapdalyna bir sawulyp gitdi. Näme bolýar atam? Hakdan sawulmalymy? Haka jaýynda. Haka Hanefi mezhep maňa saňa. Hak belli ki. Hak belli zatda bir gapdalyna sawulyp gidipdir da. Näme bolýar atam? Dün öňün dün hawada o şolar gepleşdim. Şu öz jeleseline girip bir oglum nagdy bir galýarlar bilýän. O bir galanda onda o gürrüňde tapylandy men 2 ýyl geçdi tagryban. Men nälik galdyň sen diýende oňa. Aý ahun näde biz diýen niýek barsak ýüzümiz darap durdylar diýe. Aý awal bileje dilendi özleri oňuşman gezip ýerler, palan gezip ýerler. Öz araňda gürrüň düşdi. O men hop sen ne şonda men geleňak habar alaňak men dedim bilýän. Sen sen habar almalyň Sen näme diýmeli şulara? Aga şular şey diýip durlar bize. Şulara näme diýmeli? Ona ahun näde näme diýeýin? 2 ýyldan sorap durun. Men sadece aýdaňa diýdim, pygamberiň ýarynyň içinden de azanma. Ne? O deliller ki bir biri gapdala sawulanda biz hakdan el çekeýli. Ýol üýtgese dogry aýtýaň. Ýol üýtgese, ýol üýtgände de sen, sen ýene edep ehtiram sakla ortadan. Fark etmeýär, her bir mejmuada namazda şu wagt Bir kary sok ýürdüp dursuňyz, moly sok ýürdüp dursuňyz, hop bolýar. Bir wagt alyp barýan sürgün sen marahim razy de. Nesihatyň berýän, ahyr görseň boljak ýa, dolanjakmyň? Dolan dolansaň, ýöne duz iýip dursaň, çörek iýip dursaň, ehtiram sakla, hormat sakla, alaň talaň sal millete gürrüň salyp berme. Git özüň işle, zähmet çek. Şondan uzak barmy näme? Otam şu da Peygamber Aleyhisselam hakynda gelýär ki, Nebi Aleyhisselam dünýeden gideniniň yz ýanyna iki taýfa murted boldy diýýär. Oşan sahabalaryň biri gitdi şolaryň ýanyna. Abdullah bin Malik diýen adam, ýa ma'şara Hamdan, Hamedan, Hamedan, Şamedan bar, Hamedan, o da Hamedan bolmaly. Taýfaň ady. Innekum lem ta'budu Muhammeden diýipdir. Siz Muhammed Aleyhisselam ibadet edýän wagt diýipdir da. Kim ibadet edýän? Inneme abattum Rabbi Muhammeden diýipdir. Siz Rabbi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine ibadet edýärsiňiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldüm hawa, onda ne el çekýäňiz diýen gürrüň aýtýar, bilýän. O çok hem şeýle bir noktalar iki ortada bar. Ahyrky gürrüň şu jeň Uhudyň hakynda ki Şewwal aýyň 16-syna Şenbe gün, ýekşenbe gün Hamraul Asad diýen bir jeň bolýar. Rawha diýen ýere kafirler üýşüp barýarlar. Bula maslahatlaşýarlar näme? Palançany öldürdik, nagada-da ýara, şu wagt Medinä dopulaýly alaýly bular diýerdi. Ortada Safar ibn Umeýýe diýipdir, beýle däl diýipdir. Gideýli Mekgä diýipdir, biraz taýýarlyk göreli, zat edeýli, belli däl, şaýat bu gezek üstün çykjagymyz belli däl ha diýipdir. Olar ata bilen maslahatlaşýarlar. Pygamber aleyhisselam şoň arasynda jasusy bar. Eşde akylan gelýär habar berýär. Nebi aleyhisselama. Ýa Resulallah şeýle-şeýle Medinä-de hojak bolýarlar. Nebi aleyhisselam derrew aýtdy diýýär, bar Belal gygyrsyn. Taýýar bolsun adamlar. Nagat kyn, bilýäňmi? Lap 70 nefer şehit dädesi ýene bir zat ötüpdir. Ýamaşadan gitmeli jihada. Elam bolýar, fakat jeňge Ohuda gidenler gelsin. Galanlar galsyn diýýär. Şondan tadeýan Hazreti Jabir bin Abdullah, Hazreti Jabir şehit boldy. Abdullah Hazreti Abdullah şehit boldy, Jabir diýen ogly gel ýa Resulallah diýe, dädem şehit boldy diýe. Aýally oglum öýde käm bolanda men goýup gitdi diýe. Ha. Şo gorratdylar, gorratdylar däde bilen ogul gorrat diýe. Dädesiniň adyny çykdy da, men de ýa Resulallah gitjek diýe. Sen gel aga diýip dursun. Ondan şondan gaýtýarlar. Onam ýolda da başga bir adam ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mehmet bin Huzai diýen adam Nebi sallallahu Allah kuwwat bermene götür şehitler direkdi. Oň şeýle-şeýle habar eşitýär, bir de öwrülakynam da Ebu Sufýanyň ýanyna gitýär. Näme etjek bolýarsyňyz? Onda şeýle-şeýle hemle etjek. Baramaň, gelýär öldür diýipdir. Şeýlemi hawa şondan gaçyp diýip Mekgä gitdi diýýär. Oşa suratynda bir ýerde şo tada 3 gün galýar. Geljek bolsaň bir teýýar diýip aýtdy-da, o şeýdip ýamaşadan ýere urlupdy. Şu suratynda bar ahim, ýani men jeň jeň Uhudyň gürrüň şa tökülýär ýani. Şo tada ulakan imtihan-da bilen o-da täze jeňden gelipdir-de, dädesi ölüpdir, o-da ogly-da teýýar. Nagat kynçylyk bilýäňmi? Maçjak bolýan şu öz aramyzda diýanat ugurda inşallah taala gaýym durmaklyk gerek. Haka bellije bir zat. Dogry haka ýetjek bolsaň üç iş etmeli. Biraz tässubyň kenara goýmaly. Meň tagsynym, meň ahunym, biziň taýfamyz mundan ötjek. Erte kyýamatdan taýfadan peýda ýok. Tässubyň kenara goý, haky gözlejek bolsaň, bir doga etmeli. Ýa Allah meni haka ýetir. Haky düşündir. Bir-de Henefi mezhepden soramaly. Ha sen şeýtýän Henefi mezhepde nirde bar? Munyň nirde bar? Ýogsa malahym tamam firga islami ki Peygamber sallallahu aleyhi 70 bölek bojak diýipdir, şuň 73-si de öz düşünişine görä 72-si Kuran hadise daýanýarlar. Her haýsynyň delili bar öz ýanynda. Emma 73 fyrga, üç bir jamat hak diýe Peygamberimiz ol Kuran hadisi öz aklyna görä tefsir etmeýärler. Sahaba, tabiin, tebi tabiine görä düşünýärler, bilýäňmi? Onuň üçin maňa saňa näme şu dört mezhebiň biri, şondan sorap gitsek inşallah bizi allamarlar. Allatmalydan da Kuran hadis bilen allaýarlar Kuranyň bilen. Kuran hadis bilen allaýarlar. Ne yapalım? Öz ýanyndan öz tefsir etdi. Allah bize towfik bersin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.